döküp baradyr. Gam dumanı basyp garyp köňlümni, gözde ýaşyn syýylmay döküp baradyr. Kimdir rehmeyleyen sorup halymny, boluk köňlüm görkün ýykyp baradyr. Gerçe ot yaksalar, ışık yağından, ölüm asan erer dost pırağından, hicran meni kogdy sabar bağından, pırak bogun söküp baradyr. Ol döwri-döwranym sarık bulaşdyrdy. Gamjanym guwratdy, ot tutaşdyrdy, ışık meni ýanyrdy, hetden açdyrdy, ýüregim içimden çykyp baradyr. Barahat ýatyrdım, nefsim besläp. Turdy köňlüm ýar jemaryň höwesläp, hakdan hazet dilep, maradyny isläp gözüm o ýollara bakyp baradyr. Magtym guly. Mezarym ýok söýläýin. Dostlarga derdimni aýan eýläýin. Ey yaranlar, ýyglamayyn neýläýin. Işık meni ýanyryp, ýakyp baradyr.